gözlerden saýlanyp gelip Ýürege ýelen seniň. Hemme gözlerden saýlanyp gelip Ýürek eýelän seniň. Indi näme etjek ýüregim mende Diýip ýylgyran seniň. Sada gördüňmi meň bu ýüregimi Yzymda kän gezsin diýdiňmi. Ýatdan çykarman ýüregi gysyp Ýanyma kän gelsin diýdiňmi. Hemme gözlerden saýlanyp gelip Ýüregi ýelän seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende Diýip ýylgyran sendiň. Nirde bolsaň-da ýanymda ýaly Ezizläp eý görerin seni. Saňa tarapdyr söýgimiň ýoly Senem unudaýma meni. Hemme gözlerden saýlanyp gelip. Ýüregi ýelän seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende. Diýip ýylgyran seniň. Hemme gözlerden saýlanyp gelip Ýürek eýelän seniň. Indi näme etsek ýüregiň mende Diýip ýylgyran seniň. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana, gel, gel bile. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana. Saňa duşup öwrendim ben çyndan söýmeli Söýüp ýaşamany, söýgiň gadryn bilmeli. Senem meňki, menem seňki, barym seniňki. Gursagymda urup duran janym seniňki. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana, gel, gel bile. Uçaly asmana, söýen diýip esmana, Söýgä ýol açmana. Ellerimi goýberme ömrüm soňuna çenli Durmuş ýollaryny biz bileje geçmeli. Senem meňki, Easy to forget the things you do. You wanna complicate it, that's on you. I hear you telling all the lies you do. Like I can't tell what's fake and what is true. I'm losing all your shit. 'Cause baby, you're a burner. Don't waste my time. I can burn it all, won't be no trace of you. Yeah, baby, you're a burner. Don't waste my time. I can burn it all. I can burn it all. I hear you telling all the lies you do. Like I can't tell what's fake and what is true. I'm losing all your shit. 'Cause baby, you're a burner. Don't waste my time. I can burn it all, won't be no trace of you. Yeah, baby, you're a burner. Don't waste my time. I can burn it all. I can burn it all. Essalawmaleýkim mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, ýaşulular, ýaş kişiler hemmäňizi owadan günde, aýly agşamda hoş gördük gadyrdanlar. Şu owadan pursatda bu günki dabaramyzyň sebäpkärleri, bagt toýlaryny toýlaýan bagtyýar ýaşlarymyz Mergen bilen Laçyn toýhanamyzyň işiginde hany hemmämiz ýerimizden ör turup ýaşlary öz aramyzda garşy alýas. Hany mähribanlar şeýle toýlar her birimize her birimiziň ogul gyzymyza nesip etsin miýesser etsin diýýäs. Ýerimizden ör turup toýumyzyň sebäpkärlerini garşy alýas. Toýlar gutly bolsun, dowamly bolsun. Hany owadan ýaşlar garşy alýar. Sag boluň. Toýdur bizde dabara, ýazdan gyşdan bahara, Açyp törde saçagy, pişme seçip geçeli. Toýdur bizde dabara, ýazdan gyşdan bahara, Açyp törde saçagy, pişme seçip geçeli. Gelin doganlar toýumyzda, bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Gelin doganlar toýumyzda, bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, şowhun aýdym saz bile. Son, iki, üç, dört! Ine-de ýaşlar biziň aramyzda. Mergen Laçyn bagtly boluň! Batly ýaňlanyp aýdymlar, Zurnaýlar hem deprekler, Şykyr-şykyr bilezikler, Tans edip oglan-gyzlar. Batly ýaňlanyp aýdymlar, Zurnaýlar hem deprekler, Şykyr-şykyr bilezikler, Tans edip oglan-gyzlar. Gelin doganlar toýumyzda, Bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, Şowhun aýdym-saz ile. Gelin doganlar toýumyzda, Bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, Şowhun aýdym-saz ile. Son, iki, üç, dört. Eller ýokarda! Gelin doganlar toýumyzda, Bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, Şowhun aýdym saz ile. Gelin doganlar toýumyzda, Bagtdan doly öýmüzde, Toý toýlaly biz bile, Şowhun aýdym saz ile. Son, iki, üç, dört! Aý berekella. Aý malatsy. Ça ça. Şe, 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 şe. Sag berekella! Toýlar gutly bolsun, eller ýokarda! Tik tak tik tak tik tik tak tik tik tak tak. Hey! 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 Söýgi aýdym. Döwran dogry dämi? Söýgi aýdym. Ýörite owadan ýaşlar üçin owadan söýgi aýdymy ýaňlanýar. Almergenjan, wals sahyna teklip edýär. Wepa geldi. Ýaşlar söýgi tatyna çagyrýarys. Mergen Laçyn, wals tatyna görmek isleýäs. Toýlar gutly bolsun. Janym. Her gün küýseýän seň ýanyň Günde görmesem ýok halym Seň üçin ýaňlanýar söýgi sazym Ýar ýaryna gowuşdy bu gün Bile sürüň baky döwrany. Dünýäm seň barlygyňda ýagty Duýýan seň barlygyňda bagty Men bagtly, biz bagtly Söýenler elmydam bile bagtly Dünýäm seň barlygyňda ýagty Duýýan seň barlygyňda bagty Sen bagtly, biz bagtly Söýenler elmydam bile bagtly. Owadan ýaşa, owadan söýüň! Ýarym, söýdüm seni çenden aşa Allam ömür bersin bize men bile Uzak ömür bagtly ýaşa Ýar ýaryna gowuşdy bu gün Bile sürüň baky döwrany Dünýäm seň barlygyňda ýagty Duýýan seň barlygyňda bagty Men bagtly, biz bagtly Söýenler elmydam bile bagtly Dünýäm seň barlygyňda ýagty Duýýan seň barlygyňda bagty Sen bagtly, biz bagtly Söýenler elmydam bile bagtly Dünýäm seň barlygyňda ýagty Duýýan seň barlygyňda bagty Sen bagtly, biz bagtly Söýenler elmydam bile bagtly. Spasiba el çarpýas. Anha egin deňläp geldi aşyklar. Bu pursatda ýörelmeýä uçulýa. Munda uzyn uzyn menziller şeýdip bir birege söýeg bolup geçilýä. Bagtly boluň ýaşlar. Ýol bolsun size. Ömrüňize ballar gatsyn bu durmuş. Söýgi göterende ömrüň ýelkenin ýollar diňe bagta sary gidermiş. Doly bolsun sallançagyňyz, saçagyňyz. Göwün teşne bolmaz gansa göwünden. Ýaşaň bir-birege ömür bagyşlap, gysga däldir taýyn tapan ömürler. Ine mähriban adamlar, eziz myhmanlar, ählimiziň bilşimiz ýaly, şu gün, ýagny 2024-nji ýylyň 28-nji iýul güni toý lybasyna beslenen Öwezowlaryň döwletli ojagynda hemmämiz tarapyndan sylanýan, hormatlanýan Dädebaý mugallymyň, Maýa mugallymyň asly-nesli halal agzybir maşgalasynda, döwletli döwranly ojagynda Mergen bilen Laçynyň bagt toýlary durmuş toýlary toýlanýar. Ine şatlykly pursatda şowhuna besläp owadan arzuwlaryň, ajaýyp aýdymlaryň astynda dabaramyzyň sebäpkärlerini öz aramyzda garşy aldyk. Ine indem bu gün Mergen bilen Laçynyň bagt agşamynyň dowamynda ýaşlaryň adyna aýdyljak arzuwlaryň ilkinjisini beýan etmek üçin Mergenjanyň agasy Döwran aga sizi uly hormat bilen Dabara mikrofonyna çagyrýas. Döwran aga geliň. Ilkinji arzuwlar, ilkinji gutlaglar siziň bilen, bir gowy arzuwlar bilen dabarany başlap berseňiz. Başla. Spasiba. Essalamu aleýkum. Hormatly toýa gelen myhmanlar. Şu gün ine tüweleme e, agamyz, Dätdi kakamyz hem gelnejemiz, Maýa gelnejemiziň. Tüweleme perzendiň toýy, Mergenjan inimiziň, gelnimiz Laçynymyzyň durmuş toýy. Öz maşgalamyň adyndan tüýs ýürekden gutlaýan, olaryň bagtly bolmagyny, hawa, kakama, gelnejeme hyzmaty buýursyn, goşa garasynlar, bagtly bolsunlar. Elmydama şeýde toý bolup dursunlar. Hemme myhmanlara geleniň üçin köp sag boluň, Taňryýalkasyn. Iýiň, içiň. Şu gün diňe tans etmeli, şowhunly geçirmeli. Hawa, ine daýyma-da söz bereýin. Ine, Mergenjandan hemme myhmanlaryň adyndan ýekeje haýyş, Mergen şu pursatda öz söwer ýaryň Öwäniň ýüzüni açsyn. Elbetde myhmanlarymyz her şahsy öýlenýän ýigidi goldaýas, Mergenjanam gelniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirýär. Ine, ýaşlar arkaýyn ornaşyp oturýar, rugsat edýäs. Hemme myhmanlaryň adynda Egenbilen Laçyn aga ornaşyp oturýar. Biz bolsa dabaramyzy ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäris. Ine, ilki bilen hemme myhmanlaryň adyndan bu toýuň eýelerini, öwýäjekleri tüýs ýüregimizden mübärekleýäris. Täzebaý mugallym, Maýa mugallym elmydama döwletli gapyňyzdan, döwletli işiňizden diňe toý diýip ätlenmegini Tüýs ýüregimizden dileg edýäris. Dabaramyzyň sebäpkärleri Mergen, Laçyn, ykbalyňyz bir-birine gowuşýar. Indi sen, men däl-de biz bolarsyňyz. Ýürekden söýseňiz birek-biregi, sekizinji hak aşyk siz bolarsyňyz. Goşa gumry ýaly bileje boluň. Mertebäňiz belent tug deý parlasyn. Goşa bolup, Goşalykda itiňsiz bu durmuşyň ýeke tigir arabasyn Goşa-goşa ogul arzuw etjek biz. Gyzyňyzam bolsun, goý bolsun goşa, Sebäbi köp kötellerden ötjek siz. Goşa bolan mydam gidýändir daşa. Elmydam edil häzirkiňiz ýaly birek-birege mynasyp bolup, gerek bolup ýaşaň diňe dostlary arzuwlanýan bagtyň eýeleri boluň. Birek-birege bolan söýgimiz, sylagymyz hiç haçan edil häzirkisinden mizlemesin. Iň owadan günler, iň süýji günler siziňki bolsun. Inem şeýle ajaýyp arzuwlar dowam edýär. Nika şaýatlar, Mergeniň dosty, Laçynyň jorasy sizem bu hormat bilen dabara mikrofona çagyrýarys gerek. Nika şaýatlar toý gutlaýar. Öýlenýän ýigidiň dosty, gelnimiziň jorasy. Ajaýyp arzuwlar bilen, dilegler bilen. Gelin-gelin janyň dosty, ýaşynyň jorasy, Toý dowam edýär. Joram Laçyn Mergen bilen bagtly bol goşa garam bir ömür bagtly ýaşaň güler ýüzüň hiç haçan solmasyn. Ine tapgyrýas. Indi ikiňizem ýaşlar golaýrak çagyrýas, sowgatlarymyzy gowşurýas, soňra bile durup bir ýadygärlik surata düşýäs. Edil şu minutdan ýadygär galar ýaly. Aýnaşa foto studiýasynyň hyzmatyndan peýdalanyp nika şaýatlar surata düşýärler. Şeýle bagtly pursatlara Meşhur Pena wideo studiýasy ýadygärlik ýazgylardan alynmagyny dowam edýär. Biz bolsa toýumyzy ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen, dilegler bilen dowam edýäs. Dabaraň hormatly arzyly myhmanlary, on bäşinji orta mekdebiň agzybir mekdep kollektiwiniň adyndan ýaşlary, toý eýelerini gutlajak Hormatly myhmanlarymyz, ýoldaş mugallymlar, hormatly mekdep işgärleri! Ähliňizi dabara mikrofonynda görmek isleýäris. Geliň, on bäşinji orta mekdep bile durup, agzybirlikde, bilelikde gowy arzuwlar bilen ýaşlary gutlalyň! Agzybir mekdep jemagatyň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Ine bu gün dabaramyzda hem-ä Dädebaý mugallymyň, Maýa mugallymyň kärdeşleri, egindeşleri, ine şeýle-de Bergenjanyň hormatly mugallymlary, bilim ussatlary hökmünde gatnaşýan hormatly myhmanlarymyz, on bäşinji orta mekdep, Geliň geliň hemmäňizi çagyrýarys. Dabara mikrofonyna geleliň. On bäşinji orta mekdebiň agzybir mekdep kollektiwi. Üýşüp ýaşlary gutlaýarys. Gowy arzuwlar bilen dilegler bilen toýumyzy dowam etseňiz on bäşinji orta mekdep Dädebaý agamyzyň, Maýa gelnejemiziň kärdeşleri, egindeşleri, Mergenjanyň bilim ussatlary, hormatly mugallymlary, Etrabyň on bäşinji orta mekdebi, Adybir mekdep jemagat, mekdep kollektiw, üýşüp ýaşlary gutlaýarys. Ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäs, ýoldaş mugallymlar. Toý gününe hoş gördük. Başyna. Hormatly toý saçagynyň eziz myhmanlary, kärdeşim Maýa Dädebaý, ilkinji ogul perzendiňiz Mergeniň tutýan bagt toýuny gutlaýan, döwletli ojagymyzda tutulýan toýlar oň bolsun, okuwçy Mergen Laçyn bilen söýen ýaryň bilen bir ömre bagtly bol, agzybir, yrsgally, döwletli maşgalalaryň biri bol, bagt size gülüp baksyn. Sag boluň. Ine kärdeşim Dädebaý mugallym bilen Maýa mugallymyň öýünde uly şatlyk dabara. Bularyň çagalarynyň durmuşlary edil şu ejesi dädesi ýaly bagtly maşgalalar bolup ýetişmegini arzuw edýän bagtly boluň. Sag boluň. Mergen galsyn bagtly boluň. Sag boluň. Menem şatlyk pursatdan peýdalanyp, Dädebaý mugallym, Maýa mugallym toýuňyz gutly bolsun, Mergen garçyn bagtly boluň. Sag boluň, menem pursatdan peýdalanyp, Dädebaý, Maýagözel toýlaryň gutly bolsun, gelniň aýagy dyşsyn, ýaşlaram bagtly bolsun, bir ömre gülüp oýnap ýaşasalar. Mergen seni Sapar ulyň adyndanam gutlaýyn. Sag boluň. Ähli myhmanlar işdäňiz açyk bolsun. Hemmäňiziň hem öýüňizde şuň ýaly döwletli, yrsgaly toýlar tutulybersin. Menem kärdeşim Maýanyň hem Dädebaýyň ogullary tutup oturan durmuş toýlaryny gyzyny hem mähirli gyzyny gutlaýan. Mergen bagtly bol. Haýym alan gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Sag boluň. Maýa Dädebaý toýuňyz gutly bolsun, gelniňiziň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Mydama öýüňizde toý bolsun, saçaklaryňyz toýa ýazylsyn. Mergen, Laçyn bagtly boluň, bagtyňyz açyk bolsun, sag boluň. Menem şu şatlyk pursatdan peýdalanyp, Maýa Dädebaý oglan gelniňiziň tutan Toý bilen tüýs ýürekden gutlaýyn. Olara uzak ömür, berk jan saglyk arzuw edýän. Elmydama saçaklaryňyz toýa ýazylsyn. Mergen Laçyn bagtly boluň. Maýa bolsun toýuň gutly bolsun. Mergen Laçyn. Mergen Laçyn bagtly boluň. Bagtyňyz özüň bähbide bolsun. Salam Tosajagyň eziz myhmanlary hemmäňizi hoş gördük Mergen Laçyn bagtly boluň bir ömre bagtly ýaşaň Maýa mugallym gelniňiziň hyzmaty buýursyn öýüňizde hemişe toý bolsun nesip bolsa geljek ýyl bäbek toýlarynda oturalyň. Bekir daýy, Maýa mugallym toýuňyz gutly bolsun, gelniňiziň aýagy düşsün, bir ömre bagtly ýaşaň Mergen Laçyn, bagtly maşgalalaryň biri bol. Mergen dost bagtly Minnetdarlyk bildirýäris. On bäşinji orta mekdebiň adyndan toý sowgatlary gowşurylýar. Ýaşlar soňam agzybir kollektiw üýşüp ýadygärlik surata düşýär. Biz bolsa dabaramyzy ýene-de arzuwlar bilen dowam edýäris. On altynjy orta mekdebiň adyndan toý gutlajak hormatly myhmanlarymyz sizem dabara mikrofonyna çagyrýarys. Etrabyň on altynjy orta mekdebi hormatly mugallymlaryň Arzuwlaryny dowam etjek myhmanlarymyza garaşýarys. On bäşinji orta mekdebe ýadygärlik sowgatlaryny gowşuryp surata düşýärler. On altynjy orta mekdebiň adyndan toý gutlajak myhmanlary bolsa biz dabara mikrofonyna çagyrýarys. Geliň ýene-de bilim ulgamynyň hormatly işgärleriniň arzuwlaryny dowam etjek hormatly myhmanlarymyz, on altynjy orta mekdep. Size-de hoş gelipsiňiz diýýäs. Gowy arzuwlar sizden. Başyna. Salam myhmanlar. Maýa, ähli toýlaryňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Goşulan bilen goşa garasyn. Hyzmaty üýrsün gelneňiziň. Sag boluň. Hemmämiz diýýäs, hemmämiz bilýäs, Mergen wezipä bellenen ilkinji günden başlap, özüni iň gowy ýolbaşçylaryň biri hökmünde tanatdy. Mergen, şu günden şeýläk şol ýolbaşçylyk işine ýene bir jogapkärli wezipe goşulýar, olam Laçynyň ömürlik ýanýoldaşy bolmak wezipesi. Şol wezipede-de saňa üstünlik arzuw edýän. Adam wezipe bilen däl, wezipe adam bilen beýgelýär. Şu wagta çenli nesip eden, geljekde nesip etjek wezipelerde saňa uly abraý arzuw edýän. Şol ömür ýolunda Laçyn saňa ömürlik ýanýoldaşy bolsun. Bagtly boluň! Mergen Laçyn bagtly. Indi tapdyrýas. On altynjy orta mekdep siziňem arzuwlaryňyz hasyl bolsun diýip sizem ýaşlara golaýrak çagyrýas. Bir ýadygärlik surata düşeliň. Owadan günden ýadygär galar ýaly işleriňize üstünlik, maşgalaňyza agzybirlik ýaran bolsun diýýäs. Dabaramyz bolsa ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Mergenjanyň klasdaşlary toýumyzyň arzyly myhmanlarynyň ýene-de onlarçasy. Geliň ýigitler, gyzlar, siziňem hemmäňizi dabara mikrofonyna çagyrýas, ähli klasdaşlaryň adyndan Mergeni, Laçyny bagtly günlerini gutlajak hormatly myhmanlarymyz. Hany geliň geliň, klasdaşlar. Jem bolup arzuw aýdýas, ýaşlary gutlaýas, ine bu günki toýly tomaşaly günde öwgi-ejekleriň döwletli ojagynda toýlanýan Mergen bilen Laçynyň bagt toý bahanasy bilen ýene-de bir saçagyň başyna jem bolup, birek-birek bilen didarlaşýan klasdaşlar. Ähliňizi dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Mergenjanyň klasdaşlary, toýumyzyň hormatly arzyly myhmanlary. Şeýle bir tiz geçýär günlerdir hepde. Ummanynda ýüzüp ýörkäň ýaşlygyň, edil düýn ýalydy üýşüp mekdepde sanlar ýaly günden ökde bäşligiň. Klasdaşlar size hoş gelipsiňiz diýýäs. Hoşna. Hoş bergen bagtly bol. Mergen bagtly bol. Daýy bagtly bol ömür ömür bagtly ýaşa. Indiki nesip bolsa ýaňy toýlaň ömür. Mergen dostum bagtly ýaşa. Mergen gardaş bagtly bol. Mergen Laçyn bagtly ýaşaň. Ätdi mugallymyna Maýa mugallymyň hyzmaty buýursun. Mergen klasdaş bagtly bol. Klasdaşym Mergen bagtly bol. Mergen Laçyn bagtly bol. Okuwda ýören Ýurjy Eziziň adyndanam toý gutly. Mergen klasdaş bagtly bol. Klasdaşym Mergen bagtly bol. Daşary ýurtly gezip ýören klasdaşlarymyzyň adyndan gutlaýan Ahmediň Geldişiň Serdarynyň biri. Minnetdar galdyrýas klasdaşlar siziňem arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sowgatlarymyzy gowşurýas. Soňam üýşüp ýadygärlik surata düşýäs. Klasdaşlar sag boluň. Toýumyzy dowam edýäs arzuwlar bilen. Mergenjanyň kursdaşlary. Siziňem ähliňizi çagyrýas dabara mikrofonyna geliň kursdaş ýoldaşlar. Oguz hanyň uçurymlary uly hormat bilen dabara mikrofonyna görmek isleýäs. Hemme kursdaşlaryň adyndan iň ajaýyp arzuwlary beýan etjek hormatly arzyly myhmanlarymyz. Geliň, geliň, Mergenjanyň kursdaşlary, toýumyzyň hormatly myhmanlary, toýy gutlaýas, arzuw edýäs. Ýigitler siziňem ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäs. Başda. Mergen kursdaşym bagtly hoşallygyna hoşal Goç-goçlaryň toýlaryna nesip etsin. Edilmez kursdaşymyň adyna gutlaýar. Bagtly boluň. Mergen kursdaş bagtly bol. Kursdaşym hem dostum Mergen bagtly bol. Mergen dostum bagtly bol. Bagtyň bolsun. Indiki şu günler ogul toýlaryňda gyz toýlaryňda oturan etdik. Kursdaşlar gelip bilmedik galat tanýan adamlaryň öýde. Ýigitler sag boluň. Kursdaşlar siziňem arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizem ýaşlara golaýrak çagyrýas. Iş surata düşeris. Sowgatlarymyzy gowşurarys. Biz bolsa dabaramyzy ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen, dilegler bilen dowam edýäris. Indi Laçyn gelnimiziň toýa gatnaşýan mähribanlary, hormatly gudalarymyz, gyz tarapyň wekilleri, Siziňem ähliňizi dabara mikrofonynda görmek isleýäs. Geliň gudalar. Üýşüp ýaşlary gutlalyň. Hormatly arzyly myhmanlarymyz, Laçyn gelnimiziň mähribanlary, gadyrdan gudalarymyz. Geliň geliň hemmäňize garaşýas. Gyz tarapyň wekilleri. Üýşüp arzuw aýtmaly, toý gutlamaly. Öwezowlaryň hormatly täze garyndaşlarynyň, ýagny Saparowlaryň adyndan ýaşlara bu günki Bagt toýlaryny gutlajak hormatly myhmanlarymyz, gudalarymyz, hemmäňize garaşýas. Ine düýnki günde Laçyn gyzyň bagt toýlaryny toýlap, bu günem Dädebaý mugallymyň, Maýa mugallymyň döwletli ojagynda toýlanýan ýaşlaryň bagt toýuna ajaýyp arzuwlary ýüreklerine besläp gatnaşýan hormatly myhmanlarymyz, gadyrdan gudalarymyz. Laçyn gelnimiziň toýa gatnaşýan hemme ýakynlary, mähribanlary üýşüp ýaşlary gutlaýas. Indi gudalaryň arzuwlaryndan soňra Mergenjanyň kärdeşleri sizem dabara mikrofonyna çagyrarys. Diňe şondan soňra bolsa biz toýy joşguly aýdym-sazlara besläp dowam ederis. Gudalar hoş gördük. Hoş. Mergen Laçyn bagtly bol. Mergen Laçyn bagtly bol. Laçyn ejeke Mergen aga bagtly ýaşa ömrüňiz bagtly bolsun. Doganym Laçyn Mergen biriňiz bilen bagtly boluň ömrüň bagtly ýaşaň. Laçyn ýoldaşyň bilen bagtly bol. Doganjygym Laçyn şu günden başlap ýörite boljak Mergen Allajan şu günden başlap tutjak özüňiziň maşgala durmuşyňyzda agzybirje ýaşaň bagtly boluň men size Allah Tagaladan ähli ullakan zatlary arzuw edýärin Oglaý daýzaň öýünede elmydama gülüp gelip diňe toýda gelip toýa gatnaşalyň Allajan sag boluň. Minnetdarlyk bildirýäris. Gudalaryň adyndanam ýaşlara niýetlenen toý sowgatlaryny kabul edýäris. Laçyn gelnimiziň mähribanlary, arzuwlaryňyz hasyl bolsun! Gudalar sowgatlary gowşuryp surata düşýärler. Mergenjanyň kärdeşleri bolsa ajaýyp arzuwlar bilen toýumyzy dowam edýärler. Geliň, etrap häkimliginiň hemme bölümleriniň, ähli işgärleriniň adyndan arzuw aýtjaklar, toý gutlajaklar. Mergenjanyň kärdeşleri hemmäňizi dabara mikrofonyna çagyrýarys. Egindeşler, işdeş ýoldaşlar, ähli kärdeşleriň adyndan arzuw aýtjaklar, toýy gutlajaklar. Ajaýyp arzuwlar bilen toýuňyzy dowam etseňiz. Mergenjanyň kärdeşleri. Siziňem ähliňize hoş gelipsiňiz diýýäris kärdeşler. Hoş. Mergen bagtly bol. Mergen Laçyn bagtly boluň. Mergen Laçyn bagtly. Mergen Laçyn bagtly boluň. Mergen Laçyn bagtly boluň. Kollektiwiň adyndan. Mergen Laçyn bagtly bol bagtly ýaşa. Hoşallyk bildirýäs, kärdeşler sag boluň! Siziňem arzuwlaryňyz hasyl bolsun, işleriňizde üstünlik, maşgalaňyzda agzybirlik ýaran bolsun diýýäs. Indi barmy ýene arzuw etjekler? Mergen Laçyn bagtly bol. Işleri şular ýaly diýse. Ýa işleri şular ýaly kemçilik diýse. Essalamu aleýkum toýuň eziz myhmanlary. Ynha şu gün biz işgärimiz Begenç bilen Laçynyň toýuny toýlap otyrys. Toýlar oň bolsun, gelniň aýagy düşsün. Begenjan, Mergenlän Laçynyň uzak ýaşaşmak nesip etsin. Toýlar toýa ulaşsyn. 2024-nji Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynda ýene bir täze maşgala dünýä inip dur. Oň bolsun, toýda oň bolsun. Şu elmydama toý diýip geleli, toýda gatnaşaly. Oň bolsun Begenjan toýuň. Sag boluň. Begenjan bagtly bol. Gelen gelniň aýagy düşsün. Toýlaryň toýy bolsun. Bagtly boluň. Biziň kärdeşleriň adyndan gutlaýas. Bagtly boluň. Mergen, Laçyn bilen tutýan durmuş toýuň gutly bolsun, bagtly boluň, görjegiň gowulyk bolsun. Mergen dost, bagtly bol. Geç bar. Toýuň gutly gowşurmaly bolsun. Sowgatlar gowşurylýar. Kärdeşleriniň egindeşleriniň adyndan Nabarabanyň sebäpkärlerine etrap häkimligi minnetdarlyk bildirýär. Saglyk bolmaň, saglyk bolsun, işleriňizde üstünlik ýaran bolsun. Iň gowy dilegler bilen ýaşlarymyza gowşurjak toý sowgatlaryňyzam sowgatlaryň düşümlisi bolsun diýýäris. Indi toýumyzy ýene-de bir ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Şu owadan pursatda bu gün özleriniň bagyt toýlaryny toýlaýan, bu gün özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek-birege baglaýan Mergen bilen Laçynyň nikalaryny resmi taýdan hasaba alyp, ýaşlarymyza nika hakyndaky şahadatnamany gowşurmak üçin toýumyzyň hormatly myhmanyny, Raýat ýagdaýynyň namalarynyň ýazgysy bölüminiň jogapkär işgäri Aýnany uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Bilelikde Mergenjanyň jigisi Aýtäç sizem dabara mikrofonyna görmek isleýäs. Häzir hemmämiziň gözümiziň alnynda ýaşlarymyza nika hakyndaky şahadatnamalar şeýle-de nika ýüzükleri gowşurylar. Mergen seni öz laçynyň bilen özümize golaýrak çagyrýas. Ýaşlar bäräk geläýiň. Toýuň bagtly minutlarynyň biri, nika pursatlary yglan edilýär. Aýly agşam toý mekanynda hemmämiziň şaýat bolmagymyzda Berkarar döwletimizde ýene-de bir bagtyýar maşgalaň binýady goýulýar. Ýaşlar bize golaýrak gelýär. Ergin Laçyn siziň ömrüňizde taryhy pursatlar. Edil häzir siz aşyk we magşuk bolsaňyz, ine ýene-de sanlyja minutdan size Türkmenistanyň Maşgala kodeksine laýyklykda är-aýal statusy berler. Toýumyzyň hormatly myhmany Aýna, başla. Salam hormatly söýgüli eziz myhmanlar! Şu gün Öwezowlaryň maşgalasynda durmuşynyň iň bir ýatdan çykmajak pursatlarynyň biri bolan Mergen bilen Laçynyň bagt toýy toýlanýar. Şu günki toýa gatnaşýan myhmanlaryň şaýatlyk etmeginde ýaşlarymyzyň nika baglaşmak ýazgysyny dabaraly ýagdaýda baglaşmaga rugsat ediň. Hormatly Öwezow Mergen Täzebaýewiç! Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň on sekizinji maddasynyň talaplaryna laýyklykda, şu pursat ýanyňyzda duran Saparowa Laçyny kanuny ömür ýan ýoldaşyňyz hökmünde kabul etmäne razymysyňyz? Hormatly Saparowa Laçyn Hemraýewna! Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň on sekizinji maddasynyň talaplaryna laýyklykda, şu pursat ýanyňyzda duran Öwezow Mergeni kanuny ömür ýan ýoldaşyňyz hökmünde kabul etmäne razymysyňyz? Eger razy bolsaňyz, döwlet resminamasy bolan nika baglaşmak hakyndaky namýazgyňyza öz goluňyzy çekip bilersiňiz. Elbetde hemme myhmanlar özümizden bilip el çarpýar. Mergen Nasyr, bagtly boluň. Goýan maşgalaňyzyň binýady berkden bolsun. Iň gowy döwletiniň bolsun. Kanunçylygyna laýyklykda şu günden başlap kanuny är-aýal diýip yglan edýän. Bagtly boluň! Ýaşlara nikahyna şahadatnama gowşurylýar. Inim jigisi Aýtäç. Ýaşlarymyz birek-birege nika ýüzüklerini dakyp, nikalaryny ýene bir ýola berkidýärler. Hemmämiziň gözümiziň alnynda, hemmämiziň şaýat bolmagymyzda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň kyrkynjy maddasyna şeýle-de Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň on dokuzynjy maddasyna laýyklykda täze bir maşgala döreýär. Ýaşlar gurýan maşgalaňyzyň binýady berkden bolsa, birek-birege arzuwlaryny, umytlaryny, hyýallaryny amala aşyryp durmuşa geçirip ýaşar. Ine, joşgunly aýdym-sazlar ýaňja dörän maşgalanyň şanyna ýaňlanýar. Toýumyzyň aýdymçysy, meşhur Wepa Geldiýew hemme myhmanlary bu gün Öwezowlaryň şatlygyny tans edip paýlaşmak üçin aýly agşama jem bolan myhmanlar hemmäňizi tans meýdançamyzda görmek isleýäris. Joşgunly aýdymlar ýörite siz üçin hemmämiz tans edýäris. Bergenjan öz daşyny bilen seni tans meýdançamyzda görmek isleýäris. Ýörite Toýuň şanyna meşhur Wepa Geldiýew. Mergen oturmaly ýa tans etmeli hemme myhmanlara goşulyp, klasdaşlar, kursdaşlar, kärdeşler, gudular, mugallymlar, hemme dogan-garyndaşlar, agzybir goňşular toýuň şowhunyna şowhun goşup tans edýär. Wepa Geldiýew. Essalawmaleýkim mähriban adamlar! Hemmäňizi toýly günde, owadan agşamda hoş gördük. Işdäňizem açyk bolsun. Mergenjan bagtly bol dost, goşulanyň bilen goşa garran agzybir ýaşaň, owadan ýaşaň, durmuşyňyzam edil özüňiz ýaly owadan bolsun. Toýlar gutly bolsun, bagtly boluň. Hemmejämiz tans edýäs, owadan şowhunly aýdymly tans sazlar ýörite siz mähribanlar üçin dowam edýäs. Paýehli. Ählijaňyz saza çagyrýan. Ýaşlar bagtly boluň. Paýehli. Bir bakyşda aşyk boldum, bir gaýgyny sen görme. Şir!